Hasadyň özi bir ýaramaz kesel. Hasadyň özi ynsanyň ruhuny harap etýär. Ynsanyň okyn namazlaryny, tamam ybadatlaryny hasat harap etýär, içgaraçylyk harap etýär. Bir ynsan ki bizlere içgaraçylyk etýär, bir ynsan ki bizlere hasat etýär, onuň barabarynda fakat hasydy küýdüreýin diýseň, içgaralyk etýän ynsany küýdüreýin diýseň, öz etýän işleriňe idama bermek bolýar. Azizlerim! Guşlaryň içinde garga diýen guş, bul özi okap bilen, başa diýýäs bizler. Başa bile özüni urýar eken-u, başanyň üstüne çykyp alyp, ýaňky garganyň özi başany çokuýar ekeni. Soň onuň barabarynda eger başa garga bile uruşsa, basar. Şol okabyň özi gargany ýyrtyp iýeýin diýse iýer. Lekin okap hiç aksil amel oňa görkezen ýok. Okap garganyň barabarynda hiç janjal eden ýok. Fakat näme etýär? Garga üstüne münüp alyp okaby çokyberse, okap fakat ýokary uçýar, ýokary uçýar, ýokary uçýar. Şul andaza parwaz uçmaklygyny ýokary alyp barýar. Hatda asmanyň kullasyndaki ýetýome oksijen halas bolýar diýýär. Oksijen halas bolandan soň başşanyň özi bolsa oňa takady bar, kudraty bar, tawany bar. Amma garganyň bi oksijenlige takady ýok. Nefes kaýt bolýar diýýär. Lihaza garganyň özi öz-özi başşanyň üstünden agyp, düşüp aşak tarap gaýtýar. Şikest iýýär. Ana azizlerim, bul Bagşanyň, Okabyň etýön işi garganyň barabarynda bizlere şuny öwretýär. Kaýsy bir ynsan ki saňa haset etdimi, oň yzyndan çapalap ýörme. Kaýsy bir ynsan saňa bahyllyk edip içgaraçylyk etýär, oň yzyndan çapalap, kelläňi agyrdyp wagtyňy zaýalap ýörmeli däl azizlerim. Belki şu edip oturan işiňi tarakyýata getirmeli. Mysalam bir adam dükandarlyk etýär, kaýsy biri oňa haset edip bahylçylyk etýär. Sen onuň yzyndan eňekleşip, oň bile kygyryşyp ýörme. Belki öz dükanyňy awalkydan görä hem aýynjylak gurşap, dükanyňy awalkydan görä hem tarakyýata tarap alyp bar. Eger sen kaýsy bir defterde işleýärsiň, içinde şo defteriň içinde işleýän karmentleriň içinde kaýsy biri saňa haset etýär, bahyllyk etýär, içgaraçylyk etýär. Onda oň bilen eňekleşip ýörmek hiç hajat däl, azizlerim. Fakat sen öz defteriňde etýän işleriňi aýynjalyk bile et. Defteriň işlerini bülkür bir jaýyna ýetirip et, ana şunuň özi hasydy şikes berýär. Eger kaýsy bir ynsan Kaýsy bir jaýda ýaşaýar, bir mahaulda ýaşaýar, saňa biri haset etýär, içgaraçylyk etýär. Bajaýynki tartyşyp janjal edip ýörseň, fakat öz işleriňe tarakyýat getir, rownakly et işleriňi, ana soň şunda hasyt şikes diýýär azizlerim. Hatda diýýär, Bir gün bir ýylan gidip barýardy, jeňňeliň içinden kaýsy bir erre ýatydy şo jaýda. Ýylan erräniň üstüne bardy, erräniň dişleri ýylana dürtüldi. Ýylan göwnüne geldi, kaýsy bir zat maňa hamle edendir diýip, ýaňky erräniň perrelerini, dişlerini agzyna salyp gajyberdi, dişläberdi. Ýylan her kança iki ýaňky erräniň dişlerini dişledi, ýylanyň agzy ganap, dişleri düwülkidiberdi, düwülkidiberdi. Ondam içi ýaklamady-da, Meniň dişlerimi duwdy, agzym ganatdy diýip, ýylan ýaňky erräniň daşyna çolanyp aldy diýer. Çolanyp alyp, erräni gysyberdi, gysyberdi, ýylanyň adaty şol. Bir zady öldürjek bolsa, hemle etjek bolsa, nähi hemlese, hapa etýär, bogup öldürýär. Göwnüne geldi, erräni şaýt bogup öldürerin diýip, erräniň daşyna çolanyp, her kança tawyber gysyberdimi, şol anda-da ýylanyň öz bedenleri kesilip gidiberdi, ganap gidiberdi. Ana şu rakam ýylan telef boldy. Azizlerim! Bizleriň zindegimizdem ana şunýan halatlar gelýär. Biran wakyt bolýar, bir insan bizleriň barabarymyza bir menfi gep aýdypdyr. Şol menfi gepi päklejek bolup bizler iki saat, üç saat kellämizi agyrtýas. Biran wakyt bolýar, bir bizleriň kommentimize menfi gep ýazýar. Şol menfi gepe delilleşip, şony açyklajak bolup iki saat, üç saat enerjimizi şoňa masraf etýäs, ahyram kelläagyry bijaý masraf. Bir ýerde ýaşap ýör, bir bizler bilen kejeşýär, bir bizler bilen bahyllyk etýär. Şony özüňi sabyt etjek, öz haklygyňy sabyt etjek bolup, günler tartyş özüň oturýarsyň, ahyry bifaýda bolýar. Ana, hulasaýy kelam, azizlerim, bul dünýä bul, Bul dünýada bahylam bar, içgara-da bar, hasydam bar. Bir insan ki bizlere hasad etse, içgaraçylyk etse, fakat etjek işimiz şul ki bizler öz edip ýören işlerimizi awalkydan görä ýagşyrak etmeli. Tarakyrak bermeli. Bir insan şirketde bir bäş-alty nefer, on nefer işläp ýör, içinde bir bahyl hasyt tapylýar. Hasyt tapylýar, baýynyň ýanynda şol oglany ýaman görkezýär. Çünki bahylçylygy bar. Ýaman görkezýär, mojuk görkezýär. Bajaýynki sen özüňi sabyt etjek bolup ýörenden görä, onuň gepine yşanmadam, gulagam asma, fakat özüňe işleriňi ýagşylap edama ber, ana sen soň baýyň ýanynam gerekli, hemmäň ýanynda gerekli bolýarsyň, azizlerim. Ana hulasaýy kelam şul ki, hasyt zamanyki haset etýär, yzyndan ýüwürip çapalap ýörmeli däl. Fakat öz işleriňe edama bermeli. Hasyt insan diýora, hasyt insana fakat ana şunçalyk azap bes, zamanyki mahsudy görýär, hoş bolup ýör, begenip ýör, hasyt ýanyp, bişip, küýüp, bülkül içi ot alýar-da. Ana şunçalyk azap bes oňa. Imam Buhary rahmetullahi aleýhi diýor, Eşref Ali saýyp aýdaýyn. Eşref Ali Tanawi rahmetullahi aleýhi bir gün şägirtleriniň ýanynda ders aýdyp otyrdy. Ders aýdyp boldular, Elhamdulillah diýdiler. Şägirtleri aýtdy, Hezret, siz näme üçin Elhamdulillah diýdiňiz? Kaýsy bir hoşluk geldimi? Soň Imam Şaby Eşref Ali Tanawi rahmetullahi aleýhi aýtdy ki, Men hem ez jümleý mahsudyndan boldum diýdi. Ýagny manasy näme? Maňadam merdum hesed etýon boldy, maňadam hasyt tapyldy, şonuň üçin Elhamdulillah diýip aýtýon diýdi. Näme üçin? Bir adama biri hesed etýor, hetmen şonda bir mertebe bardyr. Bir adamyň barabarynda içgaraçylyk edilýor, hetmen şu içgara insan, şol hasyt adam şonça bolup bilen ýokdur. Şo mahsudda bar kemal, mahsudda bar iş, mahsudda bar, meselem, kemalaty nimeti ki Alla beren, Ana şol hasytda ýok, ana şonuň üçin onuň nygmatynyň zawalyny isläp ýörýär, hemişe ýüreginde ana şol derdi-gam bolýar. Ezizlerim, hemişe Allah tebarek we tealaň panasynda boluň, Allah subhanahu we teala bile boluň, Allaga ybadat ediň, hasydyň barabarynda sabyr ediň.